Sen şu gün jami Türkmenistandan görýäňmi? Türkmenistanyň şuary näme? Halka görä bolubermelidir. O şuar näme? Ile görä bolubermelidir. Türkmenistan ulkan şuar. Näme şey diýýär musulman? Çünki la ilahe illallah düşünmän etýär. Men ilahym Allah, fermanrawam Allah, hakimim Allah diýdigiň şu. Emma zindigi rozmerde ile görä ile hakim edipdir. Halka görä bilansat halka hakim edip. Onuň üçin özüni bir bilmäni näme etýär? Özüni, özüni özüne bende bolup Hudaý saklasyn. Allah tebarek we taala Kuranda aýdypdyr. Bir gadam bar, şoň üstüne gadamyň bassaň, ikilenji gadam jennet musulman dogan. Ýöne gürrüň şol basmada bar. Wa amma men khafa maqama rabbih we nahan nefse anil hawa Fe innel jennete hiýel me'wa we emma men hafe mekame rabbi her bir erkek zenany ki öz Hudaýynyň öňünde durmadan gorkup ertir kyýamat güni şondan gorkup da näme etse we nehen nefse anil hawa öz nefsini hawadan gaýtarsa diýýär. Haheşat bijadan gaýtarsa diýýär öz wujudyny. Barjak ýer nire? Fe innel jennete hiýel me'wa. Bişek ýekeje barjak jaý nire? Jennet şoň diýipdir. Biz awwal başdan gadamy niräk basmaly? Ýüregiň üstüne basmaly. Älem jahanda nämäni döwseň, olakan garamat. Şunda şu wagt mynjyratsaň, mobaýl döwseň, durbin döwseň, her nämäni döwseň saňa garamat. Zerer bolýar. Bir zat bar, şony döweňde peýda bar. Ösýäň, roşt etýäň. Hudaý razy bolýar. Näme şo? Ýürek. Ýüregiňi döwmeli. Nirede? Hudaý bilen pygambere ters bolup duran ýerde. Şu özüň özüň döwmeklik gerek. Äwwelki merhele musulman dogan şuny etmeklik gerek. We de şeýtanyň etýän işi näme diýýän hemmeler. Şeýtan şu jyllardan, ynsanlardan da bolsun. Şu wagtça ynsanyň şeýtanlary gezip ýa biziň aramyzda, şoň haýsy biri seň iki eliňden tutup süýräp, ýör gideýli fähşahana diýer. Çekip alyp gider aga şu seni. Ha gelýär şeýle şeýle bir zat, o tada beýle bar, bu tada şeýle bar. Ynsanyň şeýtanlarynda etýän şu weswese, jynyň-da şeýtanlaryň etýän şu weswese sen başy elinden gelýän işi ýok olaň. Onam ertir kyýamat gün bolanda wada haýsy duşman hatarnak? Şu nebsiň hatarnakmy ýa şeýtan hatarnakmy? Nebsiň hatarnak. We ertir kyýamat gün bolanda külen feýsele bolýar. Jennet ile jenneti, cehennem ile cehennemiye gitme bolanda şeýtandan şondan adamda algyly boljaklar. Sen bizi azardyň. Sen ýoldan çykardyň. Şeýtan näme diýjek diýe? Men size eden işim ýok. Men fakat dawat berdim. Men fakat gürrüň berdim. Men fakat tebliğ etdim. Men fakat aýdyp diýdim. Men weswese etdim, siz maňa taby boluň diýip. Wa qala şeytanu lemma qudiyal amr Aýtdy diýä şeýtan ol wagty ki wa qala şeytanu in lemma qudiyal amr ol wagty ki kullen feýsele bolýar jenneti de jennete garşy gitmeli cehennemiler cehenneme garşy gitmeli bolanda näme diýär şonda Innallaha wa'adakum wa'dal hak we wa'adtukum fe ahlaftukum Allah size bir wada berdi Allah'yň wadesi hakdy ölenden soňra direlmek bar diýýärdi hak inälesin görüp durduňyz We wa'adtukum meni şeýtan size bir wada berdim fe ahlaftukum men size halaf etdim we ma kana li we ma kana li aleykum min sultan men size hiç bir gudratym ýokdy tabanaýym ýokdy sizi süýräp getirmeklige illa meniň şeýtanyň eden işi näme diýýär illa en da'awtukum men size dawat berdim men tebliğ etdim men diýipdir film bejertdim musigy bejertdim fahşahana bejertdim Men size dawat berdim. Festejebtum li. Siz men kabul etdiňiz özüňiz. Fela telumuni. Pes meni şeytan melamet etmäň. Welumu enfusakum. Özüňizi melamet ediň diýip. Men siziň ýeriňizden süýräk getiremak diýip. Biz musulman dogan we de gürrüň şunuň ne ki hatarnakterin duşman biziň öz wujudymyz, özüň ýeňmeli. Öňçe sen özüň ýeňmeli. Her kim özüni ýeňip bilmese, şol adam Hudaý tarapyndan Allah Taalanyň ýanynda söýgüli bende bolup başar.